Wagtymyz ýok. Geçip barýan döwür bilen Ýaraşmaga wagtymyz ýok. Söýgi nädip döremeli, Garaşmaga wagtymyz ýok. Dost öýünde didarlaşyp, Gonmaga-da wagtymyz ýok. Ýanyp, ýaýnap tutaşýarys, Sönmäge-de wagtymyz ýok. Çapyp barýan ömür atyn Aýlamaga wagtymyz ýok. Ýagşy-ýaman gatyşyp dur, Saýlamaga wagtymyz ýok. Kädeler keýfimizi çaglamaga wagtymyz ýok, Gülmegimiz-ä bärde dursun, aglamaga wagtymyz ýok. Nep barmy ýa zyýan barmy, seljermäge wagtymyz ýok, Gül alýarys ýar elinden, ýyljarmaga wagtymyz ýok. Geçip barýarys düşünmäni, sogala-da wagtymyz ýok, Salamlary alýarys ýöne, jogaba-da wagtymyz ýok. Bu nähili döwür boldy, Tanalmaýar aç ýa doklar, Ýylgyrmagy agyr görýär, Demir bolupdyr dodaklar.